Yurdun Daşary işleri ministrligine iqtisady hyzmatdaşlyk boýunça Türkmen Ýapon toparynyň sanly video araqnaşyk ulgamy arkaly duşy geçirildi. Duşy işe häsiýet mahsus boldy. Duşy Türkmenistanyň Döwlet Daşary Iqtisady iş bankynyň hemem Sumitomo Corporation Ýapon kompaniýasynyň ýol başlary matnaşlary. Gepeşken başyny hukukanama Ýaponyada önürlüğünü ýergädýän şeride awtomobil syndykatynyň Türkmenistana ýetirme bilen bagly degişli meseleler aralyp maslahatlaşyldy. Bilelikde ektasamalan netijelerini şolsana Tokyo şäherine iqtisady hyzmatdaşlyk boýunça Türkmen Ýapon toparynyň 14-nji mejlisine geçirmegiň mümkinçiliklerini seredilip geçirildi. Taraplar Türkmenistanyň hemem Ýaponiýanyň arasyndaky anlaşmak, hemem özara gyzyklanmalyň nazarda tutulmagyny esasanýan sowda ykdysadyň netijelerine bellep geçdiler. Şeride iqtisady hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara Türkmen Rus toparynyň şäherlerine sowda we maýy goýumlaryna goýuly bermek boýunça ýokary derejeli toparyň 8-nji mejlisi geçirildi. Taraplar sowda ykdysady urdu özara hereketler ösdürmegiň meselelerini aralyp maslahatlaşdylar. Şeýlede Awganystanyň paraxatçylyk ugrulary häzirki ýagdaýy meseleleri we çözgütleri atly sanly video aratnaşyk arkaly briefing geçirildi. Briefingiň başynda Awganystana paraxatçylyk ugrulary häzirki ýagdaýy hemde onu ösdürmek mümkinçilikleri, halkara bileşiginiň we Sewitiň ýurtlarynyň paraxatçylyk gepleşikleriniň gün tertibiniň derwäs meseleleri boýunça alalaşyň gadanylmagy ugruna tagylarlarynyň utgaşdyrylmagynyň ähmiýeti dogrusyna pikir açyldy. Türkmen Türk İş Şäherler Geňeşiniň bilelikdäki mejlisinde hyzmatdaşlygyň meseleleri aralyp maslahatlaşyldy.